açılır, seher uşlar sayrana. Parlak güller açılır, bahar uşlar sayrana. Belbellerin ovazı, vasf eder bahar yazı. Artar güdeslen nedi, seher uşlar sayrana. Hey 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 hey. Öfser sehra yelleri, hüdülerdir gülleri. Vah şirinler dilleri, seher o kuşlar sayrana. Kamlı gövün açılır, seher uşlar sayrana. Parlak güller açılır, bahar uşlar sayrana. Belbellerin ovazı, vasf eder bahar yazı. Artar güdeslen nedi, seher uşlar sayrana. Hey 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 hey. Öfser sehra yelleri, hüdülerdir gülleri. Vah şirinler dilleri, seher o kuşlar sayrana. Öfser sehra yelleri, hüdülerdir gülleri. Vah şirinler dilleri, seher o kuşlar sayrana. Akıl oğlum. Canavarım, kanı değneğin. Yık. Size değneğin. Yine de eskilerim sarsmayla. Şansı, gelin bana su yarıyor. Öğrümün ben gangirlim verem. O adamdan geliyor. Vakti vaktine nakarım yamak. İyice bilen günlüğün şaşırıp ukuyla alayıp duruyorum. Nakar, orta yaşını da. Şöyle nakayıp oluyor. Men sen aladağın ediyen. Öz aladan bilen yaşa ver. Men boş yer mi sen üçün? Yine şol köyünü kaset atına başladı da. Hiç sada da başlamak adım tutma. Salamu aleyküm. Elik. Balacıklarım geliptir, el balacıklarım geliptir. Doçam, ha, oğlum. Şu mamalar olmasa da şu çağacıklar neye mi derdik ha? Atın yere mami. Tukunam mim, tukunam. Ece, salam geldin mi? Gel geç çay içeri. Uy Ece gelle gir de. Vay degme oyna versinler kakası bilen. Yürü. Ece şükür maşin 30 minutdan oraya fitness eşklem serayda. Soňam bu çemenem jaň etdi de gyzyr ýany ýaşuň gelip bilen o. Wepadan ahiret betişmedik de bir zatlar pişirayda. Tağat 10 kvolly.
Çağalaňyma özüm getirdim. Adamyňa bir naharama berip bilmänsiň. Ece men zallan gelme şu wagt. Myjygym çykdy. Şo da saňa zerurmy he? Ece öňüm figura zordan gelme. Zal taşasam ýene sygyr ýal semrärne. Zerurmuş fitne saňa. Bagwana daýlyk berme. Çemene daýlyk berme. Olaň işini özüň et. Wagtyny adamyňa ajyk nahar bişirip berseň, ana, semremäncik geçersiň. Fitne saňa şol. Onuňam sen gülýal käriň maragyydym. İşe çyksana. Sen molima, halalca käriň marasyň. Ece çynyň bilen diýäňmi? Gaýnym meni işetmede bilýäň-a. Faciga da gitmeli mi? Çak. Молодец. Otur. Moja princesa. Bolya şahtenem hadi Ecem bilen gülüşeýin. Borş bişiräýinmi? Ece sen tikinçe gitmänsiň-a? Barmadım. Barjak gel. Barjak gel dikince. Maňa köýnük gerek gel. Aýtdyma dikince geldi. Onuňa men şu restorana gidemok. Ejeňe gulak atsaň gowy bolmazmy gyzym? Düýneme takal baryny okap gitdim men saňa. Oglagyňdan gerip buglagyňdan çykan bolmaly. Sen wepa bilen agdy bir ýaşamaly. Çağalaňa wagtyň güýjüň sarp etmeli. Sen bol gerekmejek zatlara sarp edýän. Wagtyňam, güýjüňem dikinçi salon toy. Dikinçi salon toy. Yo fitnessem mamyň. Beýle de bir zat bolmagyz. Her ýyl suýal çağalaň doglan güni restoran edýäňiz. Geçen ýylam şo çağalar kösöndiler. Eginäki eşiklerem rahat adam däl. Mine gidemok. Gerekkä şu zatlar. Ýakyn adam ýüşürýäňiz. Mine düşünemok side. Ecem can. Şo restorana doglaňyny men edýänmi? Ece şo märekeni myhmanlar men çagyrýanmy? Çağalara bir rahat eşikler men saýlaýanmy? Men ýyle gözetjek bolamok Ece. Men islegim boýunça bolýam şu zatlar. Gyýdym. Isleýänsiň bolýandyr. Restorana doglanyny men edýän. Awtyklarmy doglanyny men edýän. Gelinime müzzerde oturdyňyz. Barsaňa taşarda waditel garaşýa. Bar salona git. Anha bilam. Hatice jana doglanyny geýjek libasy. Ýürüýte diktirdik. Me al. Bilam Halil janyň ky. Guda sen gowsy geyiniripçik taýin et guda. Guda. Siz doglanyny belle berin. Aqtykla men bile öýde galar. Geçen ýylam olar doglanyňdan soň gyzyrdylar. Bu eşiklerim çağalar üçin rahat däl. Alın. Guda. Aqtyklama näme rahat däl özüm biler. Gowsy siz aýdylany ediberiň. Aýdylan eder ýaly men siziň çağaňyz däl. Ine Meryemjan siziň geliniňiz, çağaňyz. Men 27 ýyl işlenmekdemi, okuwçylanmy, owamy. Öýümi taşlap, aqtyklama seredeýinlik geldim. Guda,
Siz işiniz taşlak geleniňizi diliňize çolamaň ahyry. Biz sizi mugdy işledem zoga. Ana, şäheriň orta arasyndan size jaý alyp berdik-a. Jaýyň açary. Jaý. Meryem Janyň adyna ýazylan. Men adyma geçirmedim. Siz meni hakyna tutma eneke hökümine çağıranyňyzy men bilmändirin. Mamadygyma bagtly bolup ýaşap ýörüpdirin. Bilmändirin. Oy. Ece durayda zordan yetdim izinden. Qaynım jaň edýärde zatlaňam goýup gaýdypsyň. Özüň ýagdaýyny bilýäň-a Ece. Gaýrat et gatwurmaýda. Diyen canım, ecem canım, dimesin kenüme. Anan ay dünyani çalış diseler, çalışmayan hudime. Azdır kevem yüzmüm şahir, vazbesemin yerime. Anan ay dünyani çalış diseler, çalışmayan bir sözüme. Yeketegen sansın özleminin demirin demime. Ecem can, can kevem, mehrivan sen kevem mehrivanın. Ecem can, canım kevem, ey görýändim seni şirin canım. Ecem can, can kevem, mehrivan sen kevem mehrivanın. Ecem can, deňe sen kevem, ey görýändim seni şirin canım. Ece sözüne tay geljekse gaýtalap şol sözi. Ýazyň men kevem altyn çaýyp dolsun yer ýüzi. Bede kevem ömrümizi nur çaýyp eýmizi. Anan ay sen kevem özüňi yaşayan ömrüme. Yeketegen sansın özleminin demirin demime. Ecem can, can kevem, mehrivan sen kevem mehrivanın. Ecem can, canım kevem, ey görýändim seni şirin canım. Ecem can, can kevem, mehrivan sen kevem mehrivanın.
Salamu aleyküm Mehriban. Mekan. Sağ ol bana. Sağ ol aklım. Ne? Vay mı ne? Koyaştaydı. Bu ne mi? Mekan, aklım. Gel oğlum bari. Ejenkin al qayttın mı? Ejenke yara beysin. Yo. Sizin ejemin iyisi gelsin neydi? Vah oğlum. Gel. Sahit otur. Neyem yesin geliyor, neyem sırp bereyin? Qowurdak bamy? Qovurduk ba? Çay çorby yerle Mehriban. Çay çorba? Al. Sulava? Indi muň ýaly çykaryp başladım qowurdagy. Oo, ip bir görsen. Al. Aňyrdy. Pıştylamy ýet ýeler şeýlemi? Hawa. Tarakany ýelermi? Hawa. Onuň nememe gurbaga diýerlermi? Hawa ýeler. Ýörite fermasy bar. Tarakanyňmy? Hawa. Pıştylamy ýelermi? Hawa Mehriban. Seni mi gördüň onuň? Ýokla. Men halal etiýän Mehriban. Onuň halal et tapdyrýarmy? Puluň bolsa tapdyrýa. Şeýle. Hawa. Mehriban dowdalayda. Oňa gaýnak suw malaýynmy? Hawa. Gaty gyzgyn adel ýaňja gaýnady. Bolýam. Ine duz, ine de gaýnak suw. Sağ ol Mehriban. Ýöne aňyrda tapdyrmaýan zat kalbasa. Uy, geren kalbasa bolsun. Olar öndürmeýän eken. Qat kalbasa ýokmy? Asla öndüren oklar. Kalbasadan köp zat ýok. Ine, haýsy görünüşini ýijek diýsen. Al. Iýber arkay. Oho. Mehriban sağ ol. Sen aýtmanjyk geldiň-de oğlum, begendirdiň. Sürpriz bolsun diýdim. Sürpriza bolly. Bäh, her hil görünüşi bar eken. 6 ýyl. Ertirem bir sürprizim bar. Nähil sürpriz? Sürpriza? Sabr edeň. Ertir görersiň nämedigini. Karagol. Ya bir Hytaýdan bir gyýjagaş da getirdiňmi sen, ha? Ýokla Mehriban. Hytaý gelin getirmejegim bellidir ha. Ulýal oğlum. Indi men ertire sen nädip çydaryn? Aýdaý. Ertirden alkydyk görkezerin. Äkidi? Diýdiňem şu Hytaýdan gelen bolmaly, ha? Balam,
Namaz okuyançam şo jaň etdiň durdun goýmadyň da. Saglyk mı beri? Çağalaram gowmy. Sagama sowduňuzmy ýaş toýuňyzy? Ýok gyzym, menini barman. Sen gel balam. Mekanjan geldi. Çağalaram alyp gel. Giýje geldi gyzym. Gaýnyň kiňidiň görünmeli ýeriňiz otaranok tüelemi. Bolýar gyzym. Geden ýeriňde sag gez. Mekan oğlum. Nire öttük abi, daň bilen. Mekan. Alo? Mekanjan, nire öttüň sen, daň bilen? Balkonun? Şum sen sürprizim. Una malkyşay. Öylemi? Bolya häzir düşýän. Yadyňa düşýär Mehriban. Men ulagalaryn sizem Aşgabatda aýlar niýedim. Ýer aýlaýyn. Öylemi? Meniň hanym. Salam. Mehriban Teçmuradowna. Salam. Gutlaýan. Anha täze jaýyňyzyň resmi namalary ýurt garşy alsyn. Mekan? Yes. Salam elik gudo. Ýurt garşy alsyn. Tügeleme gele göreyim. Şeýle bolsun. Vay şeyle begenimde Ececan uçup geldim. Balam, Men emmegendim gyzym. balam biziň saçagymy. Wahy, azara galmasaňam mortda. Ol 6 ýylla bir gedegem gelmedi Ece. Birden beýle sürpriz etjegine men garaşmadym. Menem garaşmadym gyzym. Gelin geçiverin. Hani men size bir hödür kerem edeýin. Hökmanam dälle welin. Hani gyzym. Gel kömek et. Geç şunu ýazaly. Mekan canım bir zatlar sargapdy. Häzir men alaýyn. Vay Ece, äpişkänem açaýmalyken. Gudo, Açar gyzym. bize aş der. Alyň. Gelsene gudo gel.
Yok, biz naharly geldik. Mene aç. Alın. Gudo, yaman niyet etmek gogzada del welin. Öz okan bolsa kesiki yurtda. Ol oglan. Ja yalmana pulu nirden allyka? Näde qadanlyka? Gudo, mene güman etdiň. O sen öz çağaňa ma del? Qanır, damardır diýseň, tohumy çekenler belki. Şu sen başyňa bela getiräýmesin Gudo. Şu yetimi yeti bor. Yeti bilmeseňem aty bor. Beset. Oň ejesi ba. Min çağamy ýetim diýene min öýümde orun ýokdur. Gidiverin. Bay bor, ýör. Arkaýyn git. Haramlyk etjek ogul terbiýelen elir. Mekan. Oğlum, sen şu jaýyň pulny näde gazandyň? Mehriban. Anhaşyňma? Gips kardon ýeler. Ödem suw geçirmeýe. Ağam, şpaklovkana malqayt. Biz panelim öndürýäs. Profilim öndürýäs. Gruntovka döndürýäs. Min näme diýen dutarym näme diýe? Min saňa şu jaýyň pulny näde gazandyň diýen men saňa. Soragma jogap ber. Mehriban. Men soraňa jogap ber durna. Anhaşy. Şpaklovka. Gruntovka. Asma patolog. Gips. Profil, ähli görnüşleri. Biz guruluşy üçin gerekli zatlaryň ählisini öňürýän zawod gurduk. Dogrusy men halipam gurdy. Menem şoň bilen bileje işleýän. Köýten nagda uly zawod işläp dur. O taýda iş gaýnap joşýar. Häzir yegenjiklem görk gaýdaýyn. Uyamam görk gaýdaýyn. Soňum sowgatlaryň gowşyr gaýdaýyn. Men häzir gelýän Mehriban. Ustalarym işläbersin. Mehri. Çoğunluda yaşayan mı? Yok, şu taýda bir müşteriye jaý görkezdim. Ha. Nire var ya? Täze zamanı.
He, menem her kala var yan. İkisi bor urda değil mi? Yer al gidey. Ýör. İkiz jeleňe jet bolmak näýle bagyt? Olaň atlar nämedi? Atlary Halil'len Hatice olmaly. Olary şeýle bir göresim gelýär. Doglan ber göreň okmy? Kanikullarda men kursa kodum. Xitay dilini tize öğrenmek için. Soňam ingliz dilim gowy soň terjimesi bolup işledim. On soňam ýola pul çykar gidip gelip bermen dogry del hasap edýär. Hasabyňa dogry çykypdyr. 6 ýylda bir jaýyň puluny gazany bilen bolsaň. Wy mekan. Ana hasen öýlenseň. Hawa, Onsoň birinji çağan gyýdy bolsa, hawa, ikinji ýyňam gyýdy bolsa, hawa. üçünji ýyňam gyýdy bolsa. Oglan çağan bolmadygyna gynanardyňmy? Ýokla, ilki bilen men öýlensem. Bir gowy gyýdy. Onda da sen ýal gowsy bolsa. O da meni ýalymy? Hawa. On soňam 3 sany gyýdym bolsa. Bilýän men näme derdim? Kinoda Sani ýaly. Dağın depesine çykyp, men bagtly diýip gygyrardım. Ýörde sen Ýok, düşekmi? men tanamaýan öýümdi. Menem birinji gezek. Ýok, ýok. Salamu aleykum. Wa aleykümselam. Gowum ýagdaýlaryňyz. Da şükür. Men mekan Xitaydan geldim. Mekan. Ha, Xitayda ýeten oglanmy? Näle ondan gowmy ahir tapdyňmy bärlerden? Wi, mekan. Ana doganyňam gelýär. Çigimjan. Ölmede ýit. Uyam. Seni göresim gelip gitdi. Ekizjeleňim ýaşy diýmalsyn. Ikizjelerin ýekece daýsyny görmän eýäm 3 ýaşady. Men sen bilen gurlaşmasam hem bolýa. Jigiň birinjiге de öýmüde geldi. Häsiýetiň görkezmesine. Mekan men häsiýetimi 9 ýaşymdan bäri belet arkaýyn mol. Ýürjegim içeri gireli. Yok, maşina adam araşyp öter. Yoksa da akşam Mehriban restoran alkyjak dedim. O nädir menem düşüräý. Bolýa. Men bular goýup geleýin. Bor. Wi mekan. Menem moy kataşysyna maşyny moýdum da. Bor agam. Ýör. Meryem, tanış ol. Bu Mehri. Mehri. Men uyam Meryem. Bulam uyamyň ýollaşy, Wepa. wepa. Owa. Oho. Size gülmot düşýärdiň. 21-nji gün ýadamadyňyzmy? Nomeriň berseň bolýa. Iň olmany ýaşaýan ýeriň aýdaý. Ýaşaýan ýerimmi? Bilesiň gelýär. Wi, düşündüm. Sen men kellemde ýaşaýan ekeniňe. Düşüji oglan ekeniň. Yes.
Mehri, tez zamanın nirsine varmaly? Mehri? Okladın mı? Ştaýdan ýydyň aýlanay. He? Şu svetofordan ýydyň öwürläý. Bolýar. Sakla ştaýdy. Mehri. Mehri dursana. Mehri sen galdırdın. Mehri. Ayak çeksene. Ne oldu Mehri? Ne oldu saray? Mehri. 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 Üstün at bir şey mi? Aysana Mehri ne oldu? Ne için maşin saklattın? Aysana ne için berde otursun? Samsyk. Hayvan. Ne oluyor sana? Ayday. Diri samsyk, samsyk men. Aytma. Alladi. Ne oldu? Ne için böyle? Anha. Seret. Jana medya utanma. O maňa öýlenenini aýtmady. Öpami? Ne yaşa vakt beri? Kaýwurly. Mutluluk geçer, bolyanır beterden beter. Ağlamayız, ağlamayız. Himmizadın hasabı var, ıkbalımız hesibi var. Yazgıdı var, nesibi var. Ağlamayız, ağlamayız. Şükür etsek bolsa canım, alacı tapılır malım. Kıyılsın ağır bor halım, ağlamayız, ağlamayız. Kasım güzel bolyan gülsün, yüreğim odalır sılsın. Dini yılgır, dini gülsün,
Mehri, köşeşen bolsaň men gidibereýin. Gidiverin, men size galyň diýmedim. Ya idim açıp gaýdyňam diýmedim. Yok demedin. Yöne halyň perişan. Taşlap gitmän dogry bilmedim. Alad etdim. Ol sizin giýen üýüňiz ekeni. Ol ikiz çağan kakasy ekeni. Öýlelendim aýtmady. Oýnatqa men, oýnatqy. Anandym men. Yaşasym gelen o. Onna sen şol oglan üçin ýaşaýan ekeniňde. Haçanyň mertany ýaňy sen. Bir ay ýedim düşdi. Gürleş başlanmadı. Bir ay bol. Diýmek, 2 ay ber tanaýan ekeniňde. Sen näçe ýaşyňda? 22. Onna 22 ýyl kim üçin ýaşadyň? Men düşündüm. Näme düşündiň? Düşünürüp bilemo. Menem düşündüm. Gaýdym. Nämişlap oturýarsyňyz? Tanışy bolun. Ene salam aleikum. Aleyküm. Sizden ruhsat almağa geldim. Agtyňyzy köýten agal gideýekdim. Yok. Yok. Menne pul yok. Menden pul pesat edýänmi? Kaka pul gerek. Kaka pul gerek. Hani ejeňe ber hani? Wagt tağılym üçin işleýän, tağılym üçin işleýän. Ýöne işleýän diýip pul harçlap oturmaly däldir. Pul harçlap oturmaly däldir. Salam başlyk. Wa aleykum selam. Sana döwlet way pul ýadyr bolyn. Bir emmasy bar eken o. Başlyk. Şu pul wara, vay diýdirýärdi. Puli gowalagym tutup bolan oga. Pula gatly menim piýada. Pulum ýok, başlyk. O bizde 3 adam işleýär. Dünji kemesiň alyň berdi-ga? Ýok. Ya sen kinaraten goýaýdylarym ka? Ýok. Başlyk geçdi. Gaýtan bara başlyk. Bayramçylyk günleri işlen günümden puli 2 hisse bolup geçdi başlyk. Sağ ol şonuň üçin başlyk, sağ olun. Näçe ýaşynda? Menmi? 29 ýaşymda. Ýok, gyýdyň. 5 ýaşynda. Gyýdym däl. Ijesi bar soň. Şola göredi. Sojaň etdirýär. Oňa pul gerek, muňa pul gerek. Eýdiňe sonu wara, diňe pul adam edýär o başlyk. Aýalym bara, wagt deňdir pul ýa. Pul bolmasa bolan o. Pulsuz barsa meni öýüde salan o. Wa, deňdir pul, he? Owa. Aýdar sen teniňden janyň çyksa. Ýok, başlyk owur çykma bersin. Ýok, mysal üçin diýen. Ne diýel teniňden janyň çykdy? Owa. Onuň sen üçin wagt gutorýar gerek. Ona wagt sana kim berýän eken? An pikirlen. Onsam hemmäme de wagt deň berilýär. Sana 24, maňa 25, ýa ýene 28 saat berilen owa. Ýok, başlyk. Beýik ýaradan üçin benelerini hemmesem deň. Arsykalam deň paýlaýar. Hiç kimden ütköşdi. O jügün galanlygyny ora kimliň ölçeýänleň nefsine uýan gerek. Bilýän atam aýdardy. Nefsini öňden ýöretmeň oglum diýerdi. Sen pul owerýän gaman näl? Owa. Menim owerýän puly. Ýöne nefsini öňüne gul bolmaly. Pul maksat edinme. Maksadyny eltýän gural edin. Maksatlarym rahat tapan agam. Oo! Nekanjan, hoş geldin ata watana. Geldiň saman. Hawa, Haçan geldin? dün akşam geldim agam. Tanış ol, online atanayan. Xitaydan gel ata watanmyza. Biziň kärhanamyzyň tehnologiýalary öýleşdirmek goýunça esasy hünärmeni. Şol oglan tanadymça, şu adam beýnisiniň iň güýçli kompýuterdygyny,
Ýene bir gezek göz ýetirýänmi? Ýok lagym, edil beýle de dälle. Bola zawod açsaň diýäňiz. Bir kun diň jap berärsiň-a? Ýok, zawoda şuny içek. Men zawody gözüm bilen görmäge howlulyk geldim, şuny içek. Senden tamamen şeyledi. Qarasa netijem açykdy. Sen saýlap ýalňyşmandyryn. Hanany sağman barın. Bu aýpylym alyp git. Senem sağlaňym alyp git. Din zalarlar. Otada ýaşamak üçin, din almak üçin jaýa murdyk, sağlaňym alyp git. O hakatyny ähli seňirdi görsin näçe sağalar. Ertirin hayırlı bolsun. Sağ ol. Akşamın hayırlı bolsun niýseňem boljak, kinni bolly. Yine daňdan geldiň. Eşiňem çalyşmadyň. Her näse algyn ýalňyşmansyň. Ýatybylyň. Biz görleşmeli. Hawa dinleýän? Dinlemek üçin eşitmeli. Eşitmek üçin bolsa dymmaly. Sen 4 ýylla dymmadyň. Men sen söýemek. Vay bolýa. Kim söýýän onda? Mekan, sen şu zawodda esasy adam bolsaňam, hem işgärler bilen bir saçakda oturdyň. Biziň zawodymyzda esas işgär ýok. Hemmesem gerekli. Hemmesiň öz ýeri bar. Şu zawodyň önümçiligi adamlaryň zähmeti bilen, işgärlerimiziň ihlasy bilen biz üstünlüge ýetýär. Dağ daşlaryna uğradyp, täzeden işläp çykaryp, dünýä derejesine önüm öndürmek. Onum yer ýüzüne ençeme ýurtlara eksport etmek. Elbetde işgärlerimiziň tagallasy. Şoň üçin bize her bir işgär kymmatly.
Bizim zavodumda iň wajyplar tehnika howpsuzlyk. İşgärlerimizin tehnik howpsuzlygyny öwrenmek üçin günne 1 sagatlyk sapak geçilýär zawodda. Esasy önümiň hilini ünserýär. Şoň üçin Gruziýa, Ermenistan, Özbegistan eksportymyz gatykär. Önürip ýetişsek bary gidýär. Hili ýokary. Önürip ýetişsek bolany. Ýörüni gideli. Zirdiviller arasalaynyk geldiňmi? Kelläň içindäki musurlar özüňden gowara salajak ýok wepa. Ýoksa da kellämiň içindäki zatlar biler ýaly. Kelläme kamera goýdunmy ýa? Men bir gezegem seň telefonuňam elime alyp göremok. Sen men bilen 6 ýyl bäri ýaşaýan. Tanarça bolansyň-a wepa. Men beýle haýallar ýalak, haýar däl wepa. Men seň bilen gurlaşmana geldim. Dinleýän. Bir hepde bäri öýe geleňok seň maksadyň näme? Biz ikimiz aýryşda gowular. Kime gowwalar? Gurlaýda dymma? Kime gowwalar? Sen meni özüňden gözle, dözme, bizi aýralyğa dözme, ýalvarýandymma, dogryňy söyle, meni ýitiren bolsaň, kalbyň töründen gözle, meni ýitiren bolsaň, kalbyň töründen Önümçilik kerhanasyna ilkinji gezek gelip gördüm. Mene zavodyňyz haladym. Sağ ol. Menem işala. Bolýa. Ýöne men sen alqaýdamda dinozavrlaryň aýagydan urkajak diýip alqaýdym. Ýörüp gitdik. Piyadamy. Ýok, eşekde. Biz am derýanyň üstünden marýas. Tüni derýada diýerler. O dağdan tahir oklapdyrlar sandyga salyp. Okansyň adykry tahiri. Hawa. Şo dağı görsem kakym ýadyma düşýär. Sen kakyň ýokmy? Kakym 16 ýaşymda. Ejemem 6 ýaşymda dünýeden gaýtdylar. Kakym dünýeden gaýdan soň 7-nji gün düşme girdi. Ol şu dağın üstüne dur.
Eline de bir bölek akdaş var. Şo düýüşi ikinji gezek göremsoň begle duşdum. Begli şol zawody guran adam da. Gelçeň özgerçek bolsaň geçmişin gurrun berme diýe. Sebebi adam öz gelçegini ödör diýe. Men geleceğimi diňe sen bilen gödöme getirýän mehri. O men seýanymı bilemem, aýdasym gelýär. Omaňa näme söýen diýen o işdesim gelýär. Ýöne aramadım seni, aýdyp bilmän gezim kän köselim. Men içimdeki sessizlik sensizlik diýe ýüregim özüňe gelgitme beýdi. Kim seni? Aramadım seni. Benim aýdyp bilem saňa çekenim. Her ýerde garaşa saňa dedenim. Ýa-da berjekmiş edip gözenip Gözüňe seredi, dilim tutulýar, ýüregimi dinlemän, her gede gutulýan. Sen hakda pikirlim, özüme getirýän. İçimden sanap hasabym ýitirýän. İçime sığanıp başımdan bilirýär. Bilimdim ýaýany gözlerim gülýär. Arzuma da yetme üçün aramazda bir çaksız. Söýen, söýen, söýen. Saçağım, kucağım açıktır. Yaxşı niyet bilen qadam basana. Dostana şekerim senin koynunda. Kuşlarım özgü urtkesin yasanar. Vatana yürekten uyanır Türkmen. Demin halı bolsa acıklaşa sen. Akdadana yaxşı diýenir Türkmen. Ak şekerim almada yaxşı sen. Bilýänim esir, birde mesken baktım. Ol Türkmenistan'a, bu benim paytağıma. Salam molim. Salam. Tanadınız mı? Tanamadım. Tanamadınız mı? Ay güzel. Hova molim. Tanamadım. Hova. Go molim ýagdaýlaňyz. Ne hili? Gowy hova. Talip Hova. bolmy? Gutlu bolsun. Sağ olun. Bizdiň emenne klasymyzda 10 gyzydan 8 sana talip boldy. Vay, tüelemi. Men okuwçylarymyň hemmes talip bolaypdyr. Molim sizi mudama göresimiz ele ýatlaýar häzretçenli. Menin sizi Bizim ýatlaýar. şda urakda sizden takit mersiňiz. Ýok, berdi. Bize merjan bilen aýlanyp bert häzir gelip gider. Bolýar. Berdisiňiz ha? Owu, Bolýar. bolýar. Mehriban, näme aglaýan? Men ağlamak oğlum. Baht çeşmesinden iki tane damca gözüme düşüpdür. Men bahtly. Göz yaş değil mi? Göz yaş değil. Baht göz ýaşy bolsa bolýar.
İnsan için ulut yerpar, yeke yetmez bar yüreğe. Yakın yadı edip bir pay, meher veren bir birine. Uzar varar baktın yolu, dağdan ilen çeşme yalı. Toydur sen pişme yalı, meher veren bir birine. Göğün badı budur cadı, söyün tutuş adam zadı. Kıskanman, kıskanman, meher veren bir birine. Göğün badı budur cadı, söyün tutuş adam zadı. Kıskanman, kıskanman, meher veren bir Sataştığımız geçmemimsin, salam size gözler gülsün. Eliniz boş bolsa bolsun, mehir verin bir birine. Gülkü bilen dolsun yürek, hayır soğa hemme gerek. Donup durun bu da derek, güneş yali mehir gerek. Göğün badi budur cadı, söyün tutuş adam zadı. Kıskanman, kıskanman, mehir verin bir birine. Göğün badi budur cadı, söyün tutuş adam zadı. Kıskanman, kıskanman, mehir verin